Bütün dünya sewda guramasyna girmek bahanasy bilen Karamda Berdi Muhammedow halk hojalygynyň ähli pudoklaryny öz şahsy peýdasyna ullanmak we öz tohumuna degişli bolan tüccar baýlara paýlamak maksady bilen ýurtda goşa durnak üçin näki hususlaşdyrmak boýunça siýasy reformany geçirýär. Beýtmek bilen ol bir tarapdan özüni ýurdun ykdysady bölümini döwletiň boýnundan aýryp şahsy eýetçilige geçirýän ýolbaşçy hökmünde tanıtmak isleýär. Beýleki tarapdan bolsa haramda döwletiň kiçi we orta guruply şahsy kärhanalaryny kökü damary bilen ýok etmäge başlady. Öz hususy uloglary bilen ilata hyzmat edýän taksiçilere mundan bu ýana şäher içinde we vilayetler arasynda adam daşamaga giridilen gadagançylyk diýdim zorlugyň aýdyn şaýady bolupdyr. Eger owal döwlet taksileri diňe Aşgabatyň içinde we beýleki şäherlerde kireýeden bolsalar, inniden beýlek olary tutuş ýurt möçberine ýolagçylara hyzmat etmek hukugy berildi. Täzelikde döredilen bu düşewüntli biznes elbetde Aleksandr Dadaev, Gurban Täşliýew ýaly, öňkü baş prokuror Aşyr Guliýew, öňkü içeri işler ministri Gurban Kasymow ýaly adamlaryň dogan garyndaşlarynyň hemde haramdagyň yegerleriniň arasynda paýlaşyljagi bu hemme görünüp duran hakykatdyr. Bu edarlaryň diňe ady we eýesi üýtgedilýär. Halkyň peýdasyny bärde üýtgejek hiç bir zat ýok. Fevral aýyndan başlap büdjet edaralaryna işleýän adamlaryň işlemeli wagty bir sagat uzaldyly. Bu bir kanunçylyga garşy başlyklaryň ýüzüne durup ýeke söz aýtmagy hiç bir adam milt edip bilenär. Garaşaý üçin adamlar öz namysynyň depelenmegine, mertebesiniň hem peseldilmegine boyun bolup ýaşaýarlar. Adan yolu, atlanan